Şu bizim esası çekmezleyen adamız bir eserin tarihi. Eser dörenine neymeler tesir edipdir, ne hil olupdur. Onun eseri işlemeden ömürtü dörücülük adam ne sastayan ne hili yağdaya geçiyor. Eserin bir esası fiziki demesem tesir ama da adama dinge var ol ruh taydan nele isem adamın kalbinin öz yağdayına geçen fırsatları oluyor. Neme bedenin yağdayına geçen belli bir derecede bedene tesir et ya da şonyal fırsatları oluyor. Şu datlar yenk geçme için esası belli bir derecede bedene tesiri barada da aytmak bolar. Mani elbette abzor hükmüne aydıvam bolor yönü şonu psikologik sostoyaniya yağday barada da genişleyin gurrun etmek bolor. Men üns çekmek isteyen adım bu edek şu eser yazılanna şon çungluğu barada esası men ünsü şonu çekmek isteyen bir eser yazılanna on içki duygusu on barıp yetmeli yeri ruhi ahvali şonuyla birlikte de fiziki yağdayına halına insanın tesiri vardı. Şunyalırak bir çılsırındırağım olsa şol eser vardı gurrun edemizde şun özünü şu gurrunda bir hili yankı aydalı şahsiyetin dörücülük dünyasını yasayan kerpiçler oluyor. Şolun birinin şu eserin dörümünü tesirini yetiriyen zatlardı hem de şon ruh ahval bilen daşkı dünyanın çaklaşmasını eserin bir şol işin dörümünü getiriyen yağdaylar vardı gurrun etmek isteyenler. Ştayda bir ilki şu bu kadar şıgırı ilki okap sonra şu şıgır vardı gurrun etsek oğullar sana mendiller ne kıyın ne bir ansat ne bir yönüköy o diyen çarkanlık değil mahbetin yönümen barbar geçiyen olori o mendillen hubbotlar yakmasa nenen geçik geçeyin men olori in süyüc mendiller sana mendiller Garaşyan, tapavut yok bir vağıt ülşüya boş vakalar. Barlayan yer şol bir nokotda duruyar, yeni de birleşyer, göğrü kömürler, çağrayar ka aşkın hoğru yürekte, in güçlü mendiller, sana mendiller. Kete öykü bilen ayrılıp, bilyez posaların ayrımacağın, göğünü de delişyez, bireksiz bilyezem, onca köp oңulmacağın, işli siren olyaz, vaktimiz yokmuş, barmalmış, bir yerlere dokudu. Hey dünya, sen bizi neyme ağırlayan, barbar oңunu, bireksiz, bu hoğlukmuş, bu başağay kömüller, in işli mendiller. Sana mendiller. Yıl geçer, ay geçer, kim bilir asır. Ağlar yatlamalar koca terinde, sonra tutup ağıtacağın elinin mektebe geçersin ya da dükkana göz yaş gelir deydilerine duşun. Yerlenden geçende, onu görümde. Bu vurdurmuş, senin onun hut şeyle volupturlar, geçiptirler mendillen. In öşlü mendiller, sana mendiller. Bir gün kimide kıyım olar bilyen. Bu mendillen geçilesi gelmezler. Yolumuzda bizi bir mahal bökten, onu şok pesgelçilikler kaçar olan bir hem kaptalmada gelmezler. Aşkı der dünya dey büyü paolam. Taşlar bizi nenen ne hala ağırdığın, kıyındığın bilmezde mendillerim başka aşıklar. Geçer durur, duşurlar dünyada. Uğurlar kalbimde keşfin heykeli, hem ısı mehirli, hem öykülü. Bulan barın hemmesini bilyen men, yönü sen yanına baryan yine de keypini, heybede ayıracak var mı? Baharın başı dey tesil hovali, söygüymüdüm, doygüymüdüm oğudun, men deyip durul bak ışkın ovadın çalıp durun, acap yana kömüllü yönü. Bugün düşünyen men ne deyin bu dağıtların şeyle olacakduğuna, ah şeyle güvençlü, şeyle bir coşlu, hem
iki diýdäne garradyp biljek gözi ýaşly mendiller, saňa mendiller. Ne şeýlerak şygyrda, niye hile aýdaýyn, şygyrda bir şo geçilýän ýoluň, şoň gymmaty, şo geçilýän ýoluň süýçüligi, şo geçilýän ýoluň netijede bir ýerik barýany, şo geçilýän ýoluňa bir gün geçilmejekdigi barada aýdylýar şygyrda. Elbetde şygyr nähilendäni ýeňil sözler bilen anlanan bolsa barbyr duýgular biziň ählimiziň başymyzdan geçirýän ýaşlygymyz, soňra da biziň ählimiziň başyndan geçirýän soňky ýaşyň soňundaky ikinji etaby, ikinji ýagdaý. Şo sebäplen şo hakydanyň, ýatlamanyň ilkinji söýgüň hatirasyna şeýle bir ýanky duýgularyň päkligini saklaýanygy, şo ilkinji söýgü barada gatken şygyrlaryň ýazylanyň gatken aýdymlar, gatken kinofilmler, teatr eserleri, hudojniklaryň eserleri, şo zatlaryň hemmesi şo adamyň näme üçin aýdylýar, şo ilkinji söýgü. Aslında o ilkinji söýgüň şo obyekt üçin aýdylanokda, şol şahsiýetiň döredişi kalbynyň taryny ırgyldadan güýç barada aslında şo barada gurrun etdiýär, şo Maltmul Pragyň näme sen eserine näme sen gözleýär, şo näme sen men şu wagt ýalňyş aýdasymyna nokta şonu ya yakutmyň, ya merjenmiň dürmesen şo ýalyragy edip aýdýar, näme seni gözleýär. Indi biz geçen gerek ýazgymyzda Allah ışıkyn temräniň Allah ışykdan gözleýän obraz barada gurrun etdik-de. Indi şu Yunus Emre'de de Edil Maltmul Pragyň aşyk bolmuşam şygyry bilen gatyminde şygyrlar barda. Ahy köp, efkany köp, ruhaýa aşyk bolmuşam diýär. Aşyk bolmuşam gaty ýanky Allah obraz hökmüne insan ilki aşygyna aşyk bolar, soňra Allah'a diýär, Allahy duýgusy bardyr diýär, ýanky yaradana, asly yaradanlar da şondan gelýän şoň bir parça hökmüne sevgili bahana, sevilen Allah diýär de Mevlana Celaleddin Rumi. Söýgüli bir bahanadyr diýär, söýlen aslında Allah'dır diýär. Yaradanyň yaratygyny söýmek barada gurrun diýär. Men şo Allah obrazynyň şeýle bir içki dünýäsini Yunus Emre'de de, Celaleddin Rumi'de de, Garajowlany'da da, Maltmul Prag'da da, Fizuli'de de, soňra Yunus Emre'de de, başga da köp kitaplarda şo Allah obrazy gözleýän zadyny we onu hiç wagt tapmaýan zadyny. Näşe Leyli Mejnun destanyny aýdýandyr, şol diniň iň aňyrbaş çürdepesine şo käbäk dilende de Leyli diýip durdy da Mejnun. Onuň şonu iň soňuna Leyliňi ahyr tapýar, ol çölüň içinden. Obraz gözlemek barada aýdýanlar, şo pikirden daşla düşmäliň de şu obraz gözlemek. Şu tapanna da Leyliňi görýär de, şo Leyli bilen gürleşýär. Şo taýdadam Leyli Mejnun destanyna Mejnun Leyliňi gözleýär. Şo tapandan soňa yaran asgansy ýatyr da neme Leyli bolýan. Şoňa şo taýda Lukman bir sanjym etjek bolýar da. Indi şo soň interpretasiýa edip obrazlaşdyrylyp başga hili versiýalar bilen ýazylan 113 varianty bar. Men halipalardan eşden dadım şol edil özüme, men onu sanap ýa-da hemmesini okap göremok. Men Fizuliň Leyli Mejnun'u okudum. Ýanky gözlegimizden hiç hili daşlaşan zok. Indi şo taýda baryp, şo taýda Lukman niýe sanjym etjek bolýan, niýe Leyla diýär. Etme sanjym. Yok, özüne sanjym etjek bolýar. Şonu şey diýär, etme sanjym Leylaýy ynjydarsyň diýär. Şo içimdäki Leylaýy ynjydarsyň diýär. Indi ýan birazrak şo gat ýadyma şonu gat köp wagt ol okanma.
Şu tayt şonyal bir obraz var. Gepun ýygat Leyla da bawolsun versiýamy boýunça bir de esasy obraz gözlegimiz aýtýarsa, eserin döreýiş taryhyny obrazyň näme şerti, ýa obrazyň ähmiýeti, şertem däl ähmiýeti barada aýtýarsa, şonu Leylany ynjydarsyň etme diýär, anjym diýär. Şo mennäki Leylany, kalbymdaky Leylany ynjydarsyň, ýakyby ýeý bolna buýdyt, şoňa agyrly bolar diýen manyda gatty täsir, şoňa bir sözler bar. Onsoň men hakykatdanam türk dilini okudum, gatty gowurdum, Fizuliňkini hakykatdanam okudum, Fizuliň ýazany, şonu hakykatdanam ruh görkezýär, ruh bar. Destanyň özüni okanda täsin ruh seni gaplawalýa, edil Mejnunyň gapdaryna ýörek barýan ýaly bolýar. Indi men şu Fizuli romanyma tana bilmedim, kimsiň atly romanymma, kiçirek roman. Şonu da edil şol obrazy gözleýär. Bir hili derwişi roman, sopçuluk obraz gözleýär da ýanky gahrmany gözleýär. Gahrman bolmasa da gahrmanyň kalbyna salan duýgusyny gözleýär. Gepin ýyky şol gözleýär, gözlegde we gözlejek şonu we onam tapylmaýar. Näme diýende ol bir ilahy duýgu, beskoniечность, on bir aňyrsy bärsi ýok manyda ilahy bir ruh ahwal, ene biz özümüze düşünemde wa köp pursatlar 90% özüňde bolup geçen wa dahatlary düşünen ruh ahwallar we biz düýüş görýär ýa syzýar, öz bileski ýakynamda bir neme bolsa, ene şu datlaryň hemmesini jemläňde bir gözlew diýip bir zat da özüň gözlew diýip aýdal özüň gözlemek. Gahrmany da şonýalak ýanky şygyryň höwür hökmüne ýene bir o yer diyen şıgırma, şu şıgırda da edil şunýalak bir nokada jemlemek. Maksat bir nokada durmak, maksat bir nokada barmak, maksat bir nokadyň wajipligiňi subut etmekde. Şıgırda bir nokadyň wajipligiňi beýan etmek, ol näme üçin pikir anyklaşdyrmak üçin, yeri obrazlaşdyrmak üçin, şol ýeriň wajipligini duýmak üçin, şol ýeriň unutulmazlygyny saklamak üçin, şol yer umuman şonýaly bir hemme zady bir ýeri jemläp, bir kuchnyada, bir aşhanada bir hemme zady bilen bir nahar, iň soňunda da bişirilen ojokda, başga ýerde galýady, iň soňuna netijede nahar, süýçi nahar saçagan ýa-da edil şonýaly eserde de mükän obrazlar başdan içki ýagdaýlar, wakalary, obrazlary ýa-da onu şoň wagtyny bolan wakalan wagtama da olam fiziki bedene agram merýä dogusy bir hili öýkemi, paşmadyk söýgümi, umuman ýaman köp zatlar bar o. Men esasy eser döretmekde şol özüňizi ýeňmegi, özüňi ýeňip döretmek has bir hili ýanky nähil dogry variant bolarmy kaydy pikir eden sebäbi eser diýilende döränni ol ähli umumy, ähli adamda duýgusynyň netijesini gazanyp bilýän bolsa şo eser ýene bir adam, ýene müňilden ýene bir adam okanyna da şoňa da täsir edip bilýän bolsa aslında eser diýär-de halipalardan eşden atlamaýdy. Menem şol esere jan vermek esasy şo dörejiň özüne bagly. Hemme eser nusgawym bolup bilmeýär, hemme eser beýdip galabam bilmeýär. Ýöne ahyr şo taýda ruh bolsa da, mehr bolsa, duýgu bolsa, syzygy bolsa eserde ahyr şol ýene de bir gada gaýtalanýar, ýene de müňe de gaýtalanıp okalýar, ýene de gaýtalap okap berdiler. Umuman şol eseriň mümkinçiligi ýokary. Şol eseriň galmak şansy ýokary aýdaly şonýalrak. Ene biziň bar maksadymyz baky almak, neslimiz dowam etdirmek, özümiz bir abrymyzy şu dünýeden gidemizde abrymyzyň ýaşamagyny isleýärse adamlaryň duýgusy şoňa. Onuň şu eser diýilende adam haçanna ol nusgaw bolan, haçanna ol ähli umumy bolan, haçanna ol wajipligini saklan, haçanna ol adam zat temasyny
Wow yerlerin öd içine alanna ol eserin şol nuskogulu ve bağkalığı ve avraya şudatlan içine giriyor. Eser diýilýän zat hakykatdanam ol dörüş taryhyna gatyk uly proses gitýär, gatyk kändat gitýär. Mysal üçin biziň bir günni başdan geçirýän wakalarymyzyň eser bolmagy mümkin näl. Şu wakalan ýene bir gün näçe ýyldan soňra belki eser bolmagy ähtimal ýöne şu öň ýynalan bagaj esasyny ýa-ni öň gor esasyny şol kalbymyzda belli bir yerini tapýardy, şol maňyzlap, şiňelep, höwürlep şol ýatýarda duýgy, şo duýgy onu gönü şonu duýga geçirämek ansady işler ýanky mene on tarapdarym däl dogusy. Şonu ine öňler hamyry ýurup, gowet basaryp sadet algynnan bolanna şol algynnan çyndanam gaty tagamam o süýç algyn çörek edilýärde şoň bir tagam başgaça edil şoň ýalap ýöne bär derrew şol hamyr edip ýörmünden bişirmek ol başga tagam. Şo sebäpli şygyryň men duýguýuň, şygyr boljak duýguýuň insanyň kalbyna basyrlygy durmasyny isleýänne ejem dagy şo çörek pişiren näçe sagatlar basyryp goýardylar da umumyň 2 sagata şonu basyrylmagyny isleýän sebäbi şo taý ýyllyk siňmeli şoň öz wagty bar. Hakykatdanam algynnan diýenler, algynnan olany alşdy bir-birine hemme zat alşdy. Şo unlarym, şo goşulan näme bar bolsa duýdum, şo süýt goşulan bolsa süýdüm. Ay näme bar bolsa şol alşdy. Umumyň algynnan başgaça bolýar algyn çörek. Aýjak bolýan adam şygyrda da algyn bolmaly. Şygyram algyn bolmaly. Haçanna duýgy içinde saklanyp, oň üstü basyrylyp, wagtyna garaşyp, wagty gelende açyljak we aňyrda ataş ot ýakyljak we şol oda da ol salanyp, çymgyl gypgyzyl çörek bolup pişekdigine ol eneňem. Şol eneler, öňler täret kılman ojaň başyna da baran oklar. Şol eneňem şo taýda çörek pişirjekdi. Şoň sastaýany samma ýagdaý ene göz ýaşyla çörek pişirmeler, ene bereket bilen pişirmeli, balalaryna pişirmeli ýöne ol erkek adam tarapyndan öýkölendirilip on göwnüne degilip ol beýik çörek pişirmeli. Hemme zat bir-birine saatlaşykly, baglanşykly, bir-birine siňýär şoratlar. Şo sebäple hemme zatyň aňyrsyna bir wagt ýatyryny men temadan daşlaşmadyk üçin belli bir nokada barlayan ýollar bar da aýtýana şo şoň üçin bu zatlar mysal getirenim sebäbi şoň ýaly inni bir pikirden daşlaşmadyk üçin be şygyra kaýyn o ýer seniň maňa meniň saňa garaşan ahal ahwal soraşan bir gün öýkülüşün bir gün ýaraşan ýerimiz o ýer. Duşluk dulud bağlam yaprağı öptün beyhuş bolu çıyılı toprağım şartlanlı kem asman çallı depreğin toymada garaşan yerimiz o yer. Göğünden göğreğim soğurup taşladı. Yapraklar soğuk qoğurup başladı. Bir paşda mün birisi paşmadı. Ahlas puç olan serimiz o yer. Bucakladın soğuk kovan içinde. Eviledim daşımdan näl içimden arduwy iýerip gaýlan göçünden asmana uğradan demimiz o yer. Wepa ışık olmasa bağlanmazak bal. Bize barmasak seret bağlar haýykýar. Aýyp gelmesen ya gelmesem ayıp bor. Ol bize garaşar hökman biziň duşmaly yerimiz o yer. Şo taýda after şo yeri toçka bir nokat ökmünü aydı oturýarda. Hem çün on aýdy pikirler şol nämeň daşyna daňýa. Şol duýguň daşyna daňýa. Şo yer bar da aýtdy. Ýöne bir näçe daşynyň kilometrlerini aýlanyp gaýdy. Diýmek şo taýda after näme çün edýär şonu belli bir smak, belli bir ýanky möhür, belli bir goýulyp goýmak üçin pikri anyklaşdyrmak üçin
hakıyda da kalma üçün, yaatta kalma üçün, mazmunun güýçli bolma üçün, içki guruluşun, kompozisiýaň ählisinin bir zada gulluk etme üçün, saatlaşyň bar bolma üçün, lowuk ara baglanşy ýitirmezlik üçün, sütün näşe? Oňurga bolmasa adamlaryň bedeni hiç da, ruh bolmasa da adamyň bedeni hiç da. Onuň şo sebäplem şol adamyň ruhunnaky bir duýguny şo ýeri, ýani ilkinji söýgüň tapan ýeri adamyň şol ýerde, şo pursatda, şo näçe ýyllanam bolsa, ýene-de şo bir zadyň üstüne gurrun edip şo bir zat barada aýlanyp gelýän ýer şo bir ýer. Şo sebäpli şol o ýer gaty näme diýen düredijiň öz duýgusyny bir ýerik jemleýän ýer. Ine şu öňüm bir gedek çykyşymda ýazypdyk da näme Siriýan güller barda, dogrusu men özüm derejede mökmüne Siriýan gülüne gaty ul sarpa goýan, sarpa amma şo Siriýanyň öz bolşy ýysy bar, şo Siriýanyň öz bolşy bir riwayaty ýysy bar. Her bir zadyň öz riwayaty ýysy bolanokda ýadygarlyk. Mysal üçin biz hakydamyzda galan Может быть, духины ядмадан чыкарандова, я какаламадан тепиньян гол духуларва, шипырдат дип кичирәкка. Şolong islarni bir ýerde gezip ýörünüm, birden ol islar aýogumla bolyn случайно gabat gelseňem bir hili saklanyp şo taýda kakaň ýadyňa düşüp şonýaly ys bilen dadyň hatyra, saznanya, akly, hakyda bilemok insanyň bir duýgusyna täsir edýänligini aýtmak bolýar-da. Ine şo şagram şoa tüýs ýeri, ine bahar geldi, Siriýanyň basym bir aýdan natdan bir aýyň içinde güller şo sebäpli şo Siriýan ruhuny, Siriýan ýani Siriýanyň reňkini, Siriýan duýgusyny garaşyp meýdança döretmek üçin kalbymda ýene-de Siriýan barada näme hil ýazyp bilerin bir näçe ýyllar geçdi diýip şonu men bu Siriýanyň taryhyny elbetde öňkü gereklerdäki çykyşymyň birine aýtdym. Siriýan gülü şo bir ýere gitdim, bir gün gelmedim, aýalygynma gitdim, näme şonu şo umumy ýaşaýyş jaýyny penjiräň öňüne goýup gitdim. O da hem bir hili näil şo Siriýanyň öz gyrmyzy bir hili oraýana ýakyn renki bar, hem de agy bar, şo taýda hem bir hili ortalyk açyk ýeňiljek mawym däli gyzyl goşulan bir hili täsin renkler şolaň emmesi garylyp penjirämiň öňüne oň aşagynda da şo küýden aşagynda da dadym durdy. Günne şo tворческий näme üçin ýazýan günnöligim gapdanada kiçiräjik diwardan atylan biblioteka-mady, şo kitaphanam, onu o kitaplanmady, şygyrlar, zatlar. Şo taýda gelsem Siriýan azajyk bir kunyň içinde bir hili bilemok näme üçin ýa kapy ýapylyp gidilen soň şo näme etmändirmi, howalanmandyr bilmedim näme üçin öýde ýaz günlerdi, maý aýlary gelsem şo Siriýanyň köpsi hünçi ýalak bolup monjyka şo näme üstüne dökülüp durupdyr, bir owadan bolupdyr da kartina. Ine şo men aýdyp berýän zadym belli bir anyk toçka. Dogry Siriýan gülü küýdede dur, gapdanna günnölik ýatyr şahyryň günnöligi, ýazjyň günnöligi näçe ýyl wagtlarda duýgularyny geçiren adamyň günnöligi ýatyr. Şo günnöligiň üstüne de Siriýanyň gidijik hünçi ýalak güller dökülüpdir. Inni otoňy ýyzynam Siriýanyň Siriýanyň ýyzy tutupdyr. Inni näme üçin döredi, şonu inni döretmek üçin şahyra hemme предпосылка bar. Şahyr şonu sızmaly, duýmaly we döretmeli. Ýöne onu şahyr ilki zapis edýär özüni, ýani oňa duýgusyna daşdyr 180 derece hemme ýeri täsir etýär da ol ruhuny da, bedenine de, ýysalşy organyna da, ýani
aydaly, on duygusu var. Ya bir zat ýatlat, ya kiçiligini ýatlat, ya ilkinji söýgüsini bileme o taýda zat köp zatlar aýdyp bolýar. Ýöne maksat şo taýda duyguny bir ýerik jemlemek, nokotlaryny bir ýerik jemlemek. Ine şo sebäple şu şygyr bilen sözümni jemlemek isleýänler. Sen meni gory dostum, teýgara pällerden, gory ýagşydan soňky päkide howa ýaly. Meniň taýa gelende, menem gitsem sen taýa, saňa alham bererin dem salynan dowa ýaly. Sen ýatlap, ejidläp, uplap galsam bir çaklar, öýkelemi ewidim penjireden daşgarap, bagtyrawan tebigat aýranyna ikimiz, aýdaryn men aýdymy, aýdaryn men başgarak. Gara ýagyz giýjäniň asmanyna paýym bar, güýz gelenine ýerdäki otlar solar giýje bulut syrylanyna biler bolsam göýeklerde bagtymyzyň ýağmary akkar ol güýjelýän. Häzir gusta çekýärin, sen ýatlap alysda, ýanymda geden günlüň gadyr hakda ökünýän, penjirämiň öňüne küýdeden asta mawy hünjiler ýaly, mawy güller ökülýär.